Russiýada ýitirim bolup soňra da doly aýdyň bolmadyk ýagdaýda Türkmenistana görnüşinden meýletin gidendigi aýdylan türkmen aktivisti Azat Isakowyň Aşgabaty iberlendigi ma'lum boldy. Bu barada yerli polisiýa işgärlerine talgylanyp habar berýän habarçylarymyz Türkmen häkimetiniň tanqidçisi Isakowyň ilki Türkmenabady gondurulandygyny, şol ýerde ençe sagatla polisiýanyň idarasynda saklanandygyny hem anyklamak başardylar. Hukuk toporlary we Isakowyň egindesleri onuň Türkmenistanda gynnamalary duçar bolup biljekdigini, hatda ýitirmedilmek hupynyň hem bardygyny duýdurýarlar. Ýatlatsak, Türkmen rejimini we prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň siýasatyny açyk tanqidlan 37 ýaşly Isakow 20 oktýabrda Russiýada ýitirim bolupdy. 9 noýabrda Russiýanyň Içeri işleri ministrligi Isakowyň Moskwanyň Domodedowo howa menzilinden Türkmenabad şäherini uçandygyny aýdyp, aktivistin gözlegini guramak üçin Türkmenistanyň kanun goraýjy edaralaryna ýüz tutmagy teklip edipdi. Emma Isakowyň egindesleri we adam hukuklaryny goraýjy toporlar Türkmenistanyň 2020-nji ýylda pandemiýanyň başynda halkara uçar gatnawlaryny toktadyly bäri ýurda adaty uçarlar arkaly barp bolmaýandygyny, şeýle-de Isakowyň türkmen pasportyny ýitirendigi sebäpli onuň elinde degişli dokumentleriniň bolmandygyny hem ünsüz çekip, onuň Türkmenistana bir kanun ýagdaýda ekstradisiýa edilendigini bellediler. Isakow 22 oktýabrda ýerden Il-76 uçary bilen Moskwadan Türkmenabadyň aeroportuna gondy. Ýolagçy uçarlary togtadylsa-da her hepdäniň penşenbe güni Türkmenabad Moskwa we Moskwa Türkmenabad uğru boýunça kargo ýagny ýük uçarlary bar. Ol şol uçarlaryň biri bilen getirildi. Dip Azatlyň Türkmenabadyň aeroportundaky çeşmeleriniň biri 16 noýabrda gurrun berdi. Galy berse-de ýurdun çäginde koronawirusyň bardygyny inkar edýän türkmen häkimetleriniň girden çäklendiriji düzgünlerine laýyklykdy. Daşary ýurtlardan gelýän ähli uçarlar Türkmenabadyň aeroportunda gondurulýar we ýolagçylaryň ählisi ilki bilen Lewabyň administrativ merkezinde esaslandyrylan karantin zoluklarynda 21 gün möhlet bilen saklanylýar. Emma Isakowyň Türkmenabadyň aeroportundan destine yerli polisiýa edarasyna äkdilendigi belli boldy. Isakow Türkmenabadyň polisiýa müdirliginde 6 sagat çemese saklap, şol gün öýlen kanun goraýjylaryň gözegçiliginde Aşgabada uğratdylar. Dip Azatlyň polisiýadaky çeşmeleriniň biri 15 noýabrda gizlilik şertinde gurrun berdi. Türkmen aktivisti Isakowyň soňky ykbaly barada häzirlikçe ygtybarly tasdiklanan maglumaty almak başartmaýar. Azatlyk radiosy onuň ýagdaýyny izarlamagy we goşmaçy maglumat almak synançyklaryny dowam etdirer. Galy berse-de Türkmenistanyň kanun goraýjy edaralary Azatlyň Isakowyň ýagdaýy baradaky soraklaryna häzirki güne çelini jogap bermekden ýüze urup gelýärler. Azat Isakow 2019-njy ýyldan bäri türkmenleriň protest hereketine isçen gatnaşyp, ol 2020-nji ýylyň maýyndan bäri internet kanallarynda Türkmenistanyň häkimetlerini açyk tanqidlap başlady. Resmi däl maglumatlara görä 2020-nji ýylyň iýunynda Isakow Türkmenistanda gözlenýänleriň tanawyna girdilipdir. Onuň watan döwünügi ýazgyly suraty hem polisiýa bölüminde asylypdyr. Isakowyň egindesi Türkmenistan Birleşik Toporynyň ýol başçysy Çemen Öre Nastoyaşy Vremya kanalyna beren interwýusynda Isakowdan diňe bir türkmen rejimini däl, eýse prezident Berdimuhammedowyň hut özüni tanqidlany üçin ağır alınýandygyny aýtdy. Власти Азата не любили, потому что он критиковал не просто бюрократов, но он критиковал самого диктатора. Для туркменских властей это самое опасное для них, это когда критикует именно диктатора самого. Adam hukuklaryny goraýjylaryň Sultanda Memorial we Türkmen Helsinki fondu guramalarynyň maglumatlaryna görä, 2020-nji ýylyň iýul aýyndan bäri Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri aktivistin Türkmenistandaky garyndaşlaryndan onuň onlaýn çykyşlaryny bet etmegini bir näçe gezek talap edipdir. Ýogsa da tapylar we cezalandyrlar diýip haýbada atypdyrlar. 2020-nji ýylyň 24-nji iýulynda ene atasynyň öýünde ýaşaýan ähli garyndaşlarynyň telefonlary hem barlyk üçin ele salnypdyr. Açlyk, işsizlik, koronavirusdan ölümün köpelmegi ýaly açaçan agyrlaşan sosial ykdysady meseleleriň Türkmenistanyň ýolbaşçylary tarapyndan ikrar edilmezligi, ýurtda nägileligi artdyrýar we daşary ýurtda türkmen raýatlarynyň garşylyk hereketini güýçlendirýär. Häkimetler bolsa bolup geçen wakalara aktivistlere repressiýa we azar bermek bilen jogap berýärler. Türkmenistanyň daşynda hereket edýän grazdan aktivistleri we opozisiýa agzalary soňky aýlarda güýçli batysy, ýygyrlamalary, hüjümlere tedebar bolýarlar. Olaryň ençemesine tutsak bolmak we Türkmenistany deportasiýa edilmek howpy awanýar.
adam hukuklaryny goraýjylar Türkmenistanyň öz raýatlarynyň kanuny hukuklaryny depellep, grazdan jigmetine edilýän batyşlaryny ýazgarýarlar we Türkmenistanda raýat aktivistleriniň gynamaları tezi bar bolmak hupy barada ýatladýarlar.